الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Ol toğru adamlar ki iman getiripdiler ve salih amellerini kesbedipdiler. Şolar üçün cennetteki hoş yaşayış ya tuba ağaç nasip bolar. O şolara öwrülip bararga yaxşı halı, yaxşı maqam bardır. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Başka peygamberlerini öz ümmetlerine resul etip iverşim yani. Seni de ey Muhammed öz ümmetine resul etip iverdim. Kefen ümmetinden olarla ümmetler geçti. Ta sen şolara bizim sana vahyeden Kur'an'ımızı telavet edersin deyip. O şolar da Rahman adlı Hudaya kafir bolan hallarında. Sen ayt, şol Rahman adlı Allah menin perverdigarımdır deyip. O şondan başka ibadet etmeye layık zat yoktur. Meger şol bir Allah vardır. Men şoňa tevekkül etdim. O şoň tarafınadır menin gaýdyp barjak yerim. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Ve eger bir Kur'an bolsady, şoň wasilesi bilen dağlaryny ýöredilsedi, ya yeri ýaryp suwlar aktarylsady, ya da şoň wasilesi bilen ölülerini kepledilsedi, onda da iman getirmezdiler. Belki tamamı işler Hudaýyň ihtiýaryndadyr, o şoň tasarrufundadyr. Aya müminler henizde kafirlaň iman getirmeginden tamalaryny üzmedilermi? Eger Allah tebarak we taala istesedi, tamamı adamlaryny hidayet ederdi. Lakin Allah tebarak we taala onu istemedi. Pes halata hidayet eder, halata hidayet etmez. Kafirlara hemişe özleriniň yaman etiqatlary we yaman amelleri sebäpli ağır azaplar nazil bolar. Ya da şolaryň ýurtlaryna ýaqyn ýere azap nazil bolar. Şoňa ulu wahşete düşerler. Ta Hudaýyň wa'desi gelýänçe, tahqiq Allah tebarak we taala wa'desine hilaf etmez. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. وتحقيق senden awwal bir näçe peýgamberlerini masgara edildi. Pes kafirlere muhlet berdim. Ondan soň kafirlerini muahaza edip gereftar etdim. Pes näjiredir meniň azabym. أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ قُلْ سَمُّوهُمْ أَمْ تُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ أَمْ بِظَاهِرٍ مِّنَ الْقَوْلِ بَلْ زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مَكْرُهُمْ وَصُدُّوا عَنِ السَّبِيلِ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Aya ol Hudaý ki her bir adamyň eden amellerinden ýaxşy bolsun, ýaman bolsun habardar we agahdy, şol beraberdirmi botlar bilen. O kafirler Hudaý üçin şerikler garar berdiler. Sen aýt, botlaryň atlaryny aýdyň. Ya da yer ýüzünde wujud ýok zatlaryny we Hudaýyň bilmeýän zadyny Hudaýa habar berýäňizmi? Ya da zahiren bir sözüni aýdyp botlary at goýýaňyzmy? Hakykaty ýok bolup durup. Belki kafirlara awadan kökezilli özleriniň teleke fikirlerini we hilelerini we şolaryny hak ýoldan gaýtaryldy we her kimni Hudaý gumrah etse, oň üçin hiç bir hidayet etjek ýokdur. لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا
أشق وما لهم من الله من واق. Kafirler üçün dünyada azap bardır. Ve tahqiq ahiretin azabı nihayette güçlü ve katıdır. Ve şolar üçün Hudaýyň azabından saklayan yoktur.